Salam ýaşlar, Täze Tolkun gepleşigini dinleýärsiňiz. Pragadaky studiýada siz bilen men Sehra. Siziň ilkinji söýgüňizi ýadyňyzdamy? Şuňky gepleşigimizde bu soraw türkmenistanly diňdoşlarymyzyň berjek jogabyny eşdirip, ýardymdan çykmajak bolsak tolup barada onu taxtaga gitdik. Bilýänsiň taxta ýygyn bolarňyza. Onuň ideýany bilen Grammy bayraklaryny goşurmak boýunça geçilýän dawaranyň netijelerini siziň bilen paýlaşaryn. Öňüňizde 10 minutyň dowamında studiýada siz bilen men Sehra bolaryn. Täze Tolkun gepleşigimizde başlaýar. Biliyorum sen bir meleksin, bana yardım için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, zor günlerimde çıka geldin. Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin, ehlileştirdin ve daha bir sürü şey. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen, hoş geldin melek. Her ýylyň 14-nji fewralynda, ýagny şuny bellenilip geçilýän Söýgüliler gününe, ýagny Keramatly Walentin gününe görülen taýýarlyklar eýen bir näçe gün öňünden gödeýilip başlaýar. Bu mynasybetli Täze Tolkun gepleşigimiziň şuňky sanynda ilkinji söýgü barada gürrüň etmekçi. We siziň ilkinji söýgüňizi ýadyňyzdamy diýen soraw ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän türkmenistanly ýaşlaryň käbirlerine bermekçi. Ýöne ýaşlar bilen söhbetleşigimize başlamadan öň siziň ilkinji söýgüňiz ýadyňyzdamy diýen soraw biziň okuýjylarymyzyň galdyran jogaplaryny siziň dikkatinize yetirmekçi. Facebook'ta Şemşad adly okuyjymyz Merkez Aziýada onuň ýaly dat ýok. 11-nji asyryň däwi bar diýip garaýşyny beýan edipdir. Gözel atly beýleki okuyjymyz nähil söýgü, bideýe çörek getirmeň aladasyny diýdik diýip tesirini belläpdir. Sürgün atly ýene bir okuyjymyz ilkinji söýgü, bedrede suw daşan günlerim diýip köp nokat bilen garaýşyny jemläpdir. Edil şu sorawy şuňky gepleşigimiziň mehmanlary Murat we Bahary hem bermekçi. Murat we Bahary ilki bilen gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş gördük. Diňdoşlar, siziň ilkinji söýgüňiz ýadyňyzda düşýärmi? İlk söýgüň ýadymdan çykarmadan san diýen. Ýaşykdan okuwçy wagty başlandyr bilýän bolsaň okuwda bir-birine garaýan bu böwrüň üstüne ýabyna. Söýgüň ýabydiginden bilen o derejede ýene şondan bir-birine gowy görüşmelik bolýar, näzet bir-birinden utanan bolýar. Iň ajaýyp duýgularyň bar bilýän şoňatlar. Murat, şeýle duýgulary ilkinjide kaçan başdan geçiripdiň? İlkinji wara şu owda özlekden bir gördüm da yalan olmasın. Üçüncü dördüncü klas etken şomada çelle duyum näme bilmedigen doğrusuna. Bir papkan içinde kitap götürüp önünden kitap oýlayan Mustafa'nın okuman demetýän. Ondan soň üçüncü dördüncü klasa geçdim. Şäherden bir owa garyndaşynyň bir gyzy geldi okumana. Olam bizim paralel klasa geldi. Şomatlar tanıştık, bir-birimize ısındık. Nälen ýani utanjak olup gararyp bir-birimiz şomatlar gowy kaldım şo ýüzden. İlkinji söýgüň bilen baglanşykly ýadyňdan çykmajak pursat diýenimde, soranymda näme aýdyp bilersiň? Burun taxtaga gitdik, bilýänsiň taxta ýygyn bolarňyza. Şu taxta ýygmany alyp gidipdim mugallimler mektep boýunça mektepler alyp gidýärler da şuna taxta ýygmany toplap. Şonda şo ýyly aýtdym men, bile hemmemiz bir ýerde üstde bar, ýa gelip oturduk, näme mugallimler aýtdy okuwçylaryň bir-birinden aýrylma akşam üstüde, bir-birinden aýrylman gitmem, şagaman diýilýär, elçip beren hemmemiz bile ýörek gelýärdik. Şonda gara elinden tuttum oýdum, ýagşam ýagmany, oşat men diýdim ýa biraz izrak ýaraýly. Zaten indiňe garaşam diýdim, kan görüşýän bilmez diýdim. Izraýly şonda bar, Izraýl gibi çok oýdy, bir azyşan ýerimiz boldy. Hiç zaten unutmayan da ikimizden ýagşy öl bolup para akşam üstü zordan geldik täze. Şonda bu pursatlarymyz boldy, hiç ýadymdan çykmajak. Sağ ol Murat, öz ýatlamalaryň biziň bilen paýlaşanyň üçin. Häzir ýene de sana dolanıp geljek, ýöne Bahardan hem sorasym gelýär. Bahar, seniň ilkinji söýgüň ýadyňa düşýärmi? Ay hawas ýadyma düşýär. Orta mektepde wagty okuyan wagtymda bir ingliz dilini kursyna gidýärdim da başganda aşawatdym. Şu ýerde şu ingliz dili muallimimiz halatdym. Şu ingliz dili kursa gidemde birinji gidemden muallim bilen tanışdyk da onuň muallimim ýürme şäherlerinde doýdan. Özüm gowy geýneli şeýle. Benim şoňlara halatdym da birinji sapar bara birine. Şu gurlaw otursyny ýadym ýöne bilen diňläle onu näçe dagatlap şeýdip bara şoňy halatdym. Ýöne sabahlar bar ýaş wagtymda şeýle muallimlaryň mara 20-26 ýaşynda her bir gyz başdan geçiren kadar öýdän şu muallimine garşy. Olam ýaşajykdy da 20 ýaşlarynda doýdan. Sabah ýadyma düşen okýany, bölüme ýaş görünýärdi beýleki muallimlerden. Murat, sana geçäýeli. Murat, henidem ýadymdan çykan ok diýdiň-de, şu ilkinji söýgüm diýdiň. Durmuş gurmagy planlaşdyrýardyňyzmy?
Ve elbette düşünýärmi söýgen adamyň bu düşünmän bolarmy? Durmuş sormak bile bolasyn gele. Murat, söýgüň ýylyňdan algamadym onu? Ya algadım da söýgüň ýylyňdan algandan hem ýetip elinden tutam soňunda başga birini kowalan soň gowy däl. Yani näme gowy arzular etdik bile oturup daňa çylly gepleşen wagtymyz bolady bilen belele. soňuna ähli tamamlandy. Murat, başla bölýän. Geldi ýana o da bolan soňra şähere goýberler okumana. Şähere gitdim şol aralykdan bir hil boldy işte 9-njy 10-njy klasy geçen wagtlarymyz ötdi. Beýle ara zorla alyp kaçýarlar da ýolda öýüne gelýärkä okuldan. Menem bak diledim başka näme elimden geljek atarmys. Benim durmuşum bulamyň alyp gelip bilmerin onu. Öz ýatlamalarını biziňle paýlaşan üçin sag bol. Ine Bahardan hem sorasym gelýär. Bahar, sen ilkinji söýgim diýip ýatlaýan pursatlaryň nähil dowam etdi ýa-da soňu nähil tamamlandy? Ay, men modum olan için var kenmer başka yıl düşünem aldım yana öğrendim bolmadan bilýärdim taýaby ýaşa ully menen gateşan sinem hem masalamam dogry görmedi. Bahar hemde Murat ikiňizem ilkinji söýgüňiz ýa-da ilkinji söýgüňiz bilen baglanyşykly ýatlamalarynızı biziň bilen paýlaşanyňyz üçin köp minnetdar. Ýaşlar Murat we Baharyň ilkinji söýgüsi barada ýatlamalaryny dinlediňiz. Siziň ilkinji söýgüňiz ýadyňyzdamy? Ilkinji söýgüňiz bilen baglanyşykly ýatlamalaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biziň Twitter we Facebook sosial ulgamyndaky sahypalarymyza haturadyň. Bu ulgamlarda bizi gözle bölümine Täze Tolkun ýazyp tapbilersiňiz. Geçen hepdeniň soňunda ýagny 8-nji fevralda Grammy bayraklaryny goşurmak dawarasy geçirildi. Birleşen Ştatlaryň aýdymsaz industriýasynyň üstünlikleri ikrar etmek maksady bilen goşurulýan Grammy bayraklaryny goşurmak dawarasy şu ýyl 57-nji gedek geçirildi. Şu ýylky dawarada aýdymsazyň dürli uğurlary boýunça jemi 83 sany bayrak goşurylyp, ýylyň iň gowy albomy diýen ady Amerikaly aýdymçy we prodüser Baking Morning Phase ýagny daň faza saatly albomy nasip boldy. Grammy bayraklarynyň goşuruluş dawarasynda ýylyň iň gowy aýdymy diýen ady täze aýdymçy Sam Smith'in Stay With Me ýagny men bilen galatly aýdym eýe boldy. Şol bir wagtyň ödünde Sam Smith dawarada başgady iň gowy täze aýdymçy aýdymsazyň estrada uğuru boýunça iň gowy vokal albom ýaly bayraklary nasip boldy. But darling, stay with me. Bu dawara häzirki wagt Grammy Award ady bilen tanalsa da hakykatda onuň ady Gramophone Award'dyr. Şu ýyl Amerikanyň Kaliforniýa ştatynyň Los Angeles şäherine geçirilen Grammy bayraklarynyň goşurulyş dawarasy ilkinji gedek 1959-njy ýylyň 4-nji maýyna geçirilipdi. Edil Grammy Award ýaly dünýä meşhur bätleşik bolmasa da şoňa meňdeş aýdymsaz bätleşikleriniň biri ýakynda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda hem geçirildi. Ýylyň parlak ýyldatly bu bätleşikde Nurgödel Niýazberdi we ýeňji boldy. Biz Nurgödel Niýazberdi we onuň aýdymlary hakda näme bilýärsiňiz hemde bu ýarşyň netijesi bilen alalaşýarsyňyzmy diýip okuyjylarymyzdan soradyk. Bu soraw adatxabar.com web sahypamyzyň Facebook we Wkontaktydaky hatda Twitterdaky okuyjylarymyzyň aglabasy ýylyň parlak ýyldatly bätleşiginde ýeňji bolan aýdym çyny tanamayandyklaryny ýazypdyrlar. Şeýle okuyjylarymyzdan biri Nurik atly okuyjymyz bu aýdymçynyň hiç hili belli aýdymy ýok diýip tesirini belleýär. Gödelatly beýleki okuyjymyz bu aýdymçy barada hiç zat eşitmänim diýip garaşyny beýan edipdir. Sürgün diýär ýaly käbir okuyjylarymyz bolsa kim bu diýip gysgaçyk soraw galypdyr. Mirzabek atly okuyjymyz tanamok bu gyzy meniň pikirimçe Nazir Habibow birinji ýeri almalydy diýip belläpdir. Deňduşlar, siz hem gepleşigimizde gürrüň edilen meseleler barada öz pikir-garaýyşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, bizi Twitter we Facebook sosial ulgamlaryna tap bilersiňiz. Bu ulgamlarda bizi gözle bölümine Täze Tolkun ýazyp tap bolar. Şunuň bilen şu hepdeki Täze Tolkun gepleşigimizin hem soňuna ýetdik. Öňüňizde hepdeniň şenbe güni Täze Tolkunla duşýançak sagman oturuň.